السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz daştan yakından, kışın geceleri soğuk havalarda Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışından ve buyruklarından, sünnetlerinden ve derslerinden istifade edersip de nur, bereket, rahmat ve Hudayın rızayeti ve ferişte dökülüp duran meclis de nesip etmeyi Huday Teala hemmenizin din ve dünyanızı abad edip parahatçılık, emniyet, ağzı birlik, ittihad, mescid medreselerimizi yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Huday Teala öylerde erheley doğan kardeş, oğulgıyız enatan arasında, komşu, hemsaya, yaşlı yaşlıların arasında da ulfet, muhabbet, ağzı birlik yürüyüsün inşallah. Mümin, Müslüman doğallah. Bir gecede Huday köklediğinden Taif şehrinin bir yek Hazreti Urva geçen hafta Müslüman bolşi ve bir gecede oğlunun Müslüman bolşi ve Taif'ten bir neçe adam Resulullah'ın mübarek huzuruna barşı hizmetini de yetirir. Yönü içinde bir muhimrak meseleler, muhimrak bir alımlar, bir faydalar olansan şu hadde yetip azanrak Resulullah'ın yaşayışından aysak da bir muhimrak dersleri inşallah hizmetine de yetirir. Deslap kısı geçen hafta vaade veriptik. Dersten Hazreti Urvan dersinden qallı inniki haftayı ders deyip ahirki bir dersini hizmetine de yetirip o hem Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gurrunu alkı ders mübarek siran eydini. Sirat deydiği yaşayış deydiği. Ey cemaatla, ey mümin Müslüman doğallah, ey cavan dost, Hazreti Urva, Taif şehrinin Peygamberimizin mübarek huzuruna vardı. Müslüman mollu. Aham ne dedi Peygamberimize? Men gidecek ovamızı Müslüman edecek dedi. Şu tadı bir ulukan bir gurrun ma, ne meşal? Aya Hazreti Urva Müslüman moluptur. Bir heftedir, 5-6 gündür ya kan ya az Peygamberimizin yanına boluptur. Näme güýmenendir şu Peygamberimizin yanına? Näme güýmenendir? Gije uni tesfih ana oturandyrmy? Qat'an ujra dal. Peygamberimizin yanına gelenden günne bir sahaban öýünde mihman bolup ondan ona aylanıp dolanıp
wagtyny geçirendirmi? Qat'an o jürede däl. Näme diýip? Şu Urwa diýen adam Peygamberimiziň mübarek huzuruna musulman bolupdyr. Belli welye az wagtda kan ilm ýygnapdyr. Az wagtda alim bolupdyr. Alim bolmadyk bolsa, özüne gerek ilmini öwrenmedik bolsa, nähili aýtmaly Peygamberimize, men gitjek owamyzy musulman etjek diýmeli. Bir adam hiç bir ilmi yok bolsa, bilimi yok bolsa, ýöne musulman boldum hawa, bolýarynda men owamy gidip musulman etjek diýip ilimsizlikden barıp bilermi? Millet ondan rahat sorar. "Hop sen İslam diýip aýtýaň näme diýer? Hudaý diýeniň näme diýer? Peýgamber diýeniň näme diýer? Dehret näme bolýar? İstinja näme bolýar? Gusul näme bolýar? Zekat näme bolýar? Namaz näme bolýar?" Şolaň hemmesine jogap bermeni amadygysy badyr aýdýandyr, men owamdy gidip musulman etjek diýe. Ine deslapky we geçenki dersten ahyrky ders. Şiýje deslap aýdylyp duran görüňiz. O da näme? Ilmimiz artdyraýlyň burama. Hazreti Urwa näçe gün galandyr Peygamberimiziň ýanynda? Bolsa 4-5 gün galandyr. Ohum öwrülendir taifa musulman etjek diýip. Ne kadar zatlar öwrenenler şol? Näme güýmenendir? Tesbih sananlar bir namazyň döwreklerini gerek wagtyna. Nefil namaz okuyondur az wagtyna. Öz insaf, öz akıl imanıňyz bilen aýdyň Urwa näme güýmenendir? Belli da, biri Kur'an-ı Kerim öwrenendir ýetişdiginden, biri de ilmini artdyrandyr. Ta inki owasyna barıp halk zat soranna jogap bolar ýaly. Mahdum Ulişan aýdýa, bete gowy aýdypdyr Mahdum Ulişan. Awwal al-madini eýlegil hasyl. Janyňa ýetişmey ajal mahasıl. Şeriat azalyp din bolup atyl, alimler kim bolup kitap tapmaz senni. Şeriat azalyp din bolup atyl, alimler kim bolup kitap tapmaz sen. Bir wagt ahun molla ýok bolup bir neçe ýurtlar gözden, gaýran gözden näme ýagdaýlary bar? Ilimni çuňyr ýürüdip duran hüjreler barmy? Bir zamanlarda ilim çeşmeleri mişdik. Bir zamanlarda pirler, ewliyalar, ulamalar dürüýänmişdik şu ýurtlardan. Şeriat azalyp din bolup atyl, atylýan ta'tillidir arabi kelime. Bir wagt şeriat azalyp da, şeriat din ta'til bolup da, alimler kim bolup kitap tapmasdan näme öwrenjegiň bilmäni, näme okuýjagyň bilmäni, titrep ölüdiriň hukmyny bilmäni galama diýipdir. Ilim dinimizi artdyraýlyň. Ey hacı däde, ey karment, ey ferhengi dogan, ey jawan, ey karger, ey kasep, ey her işte bolýan doganjygymyz. Ilmi diniň bir sahilsiz derýadygyny bir görden alyň. Şu bir içine girik galyň, bir näme diýen görden alyň. Bir zady taşyndan görüp galmak, ha bijiremişdik diýmek bir zatdyr, içine girmek başga bir zatdyr. Bir görüň dehretiň öz görüňinde bir dünýä görüňma. Bir arasalyk gusuldan çürüň bir derýa görüňler bar. Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah'ın sözünde ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hükümlerinin içinde adam aklı çatman heyran alıp bir din, pak din, Hudaýyň iýberini bolmasy boljak dälligini girip görden galyň. Dehretden, gusullan, namazdan, zakattan özümüz görmeli, terbiyet bermeli çağalamydy. Aradan meselelerinden. Başka näme mesele? Ahlak meselelerden. Sabr, şükür, kanaat, oğulgıydımızı ve özümüzü terbiyet bermeli. Alım daşılap. Halkın zindigiyetini gözlemeni, öz zindigiyini imanın içinde alıp gitmek, öz öyüngde, öz doğanın arnaşın içinde, yaşayışın içinde, ne forum gurrun edip, ne forum mehabbet, ne forum berhord, ne forum kaharlar yatırmak, ne forum füzülükte yaşamak ilmi. Enatan beraberine, oğulgıydın beraberine. Näme diýip bir adam öýlenipdir, ulukhan adam bolupdyr, 40-50 barıpdyr. Häzirde bilenak doganyň hakyny iýmelligi, bir kanaat etmeliligi. Hak iýen öýdi,
yine de kaykarıp men kepleşmeyen nip, näme dip, ilmi yok. Din terbiyeti yok. Şayet ulukon camiede bir tahsilkarda adam varsın. Hem bir adı gören adam. Ama ulum-i diniden içi boş aslında ilm dini yok. Şu din anasının üstüne ya adamsının üstüne madam üssem keplemeli. Näme dip terbiyeti dinisi yok. Ulum-i diniden boş. Aslen bir Resulullah'ın yaşayışından da bilmeye. Meğer Müslüman ne ilmi bi? Elhamdülillah Müslüman bil. Müslüman yani Resulullah'ın ahlakından haberli, bilimli olmalı. Resulullah'ın ne form şükürlüğü, sabırlığı, zindigideki muhabbeti. Enemiz Hazreti Ayşe aytiye, erti bilen turamda bilyen nerten havan hoş mu nahoşduğunu bir adam öz anasının yağdayını, erinin yağdayını bilye da sen havan nahoş olsa sen havan aşak bolyandirin menniye. Er şeyleri zinanasını etmek bolyan olsa, havasını açmalı bolyan olsa, zinanan da ne kadar vazifesi olur adamsının havasını hoş etmeye açmana. Zol cedelleşip, zol özüne göre olacak bolup, ne kadar zindigiler iyirak alıp barya, ne kadar zindigilerde yönü cedel bilen 10 yıl, 15 yıl geçirilip barya, hazır da şonminin baryalar. Näme dip? Ulum-i diniden bir Hudaý Peygamber näme aýdýar, bir din ilminin füýjülüğün pakir hazır da haberi yok. Ba elhamdülillah 4-5 yıl veri, 3 yıl verdi beter elhamdülillah. Kan bir bazı neşeste adamla, karmende adamla, bir ferhengi doğullardan, ya mesela jowan oğullar öz medresemizde görýäs. Bindirden ta jergilana varyança ulum-i dini mollalan okuyan kitaplarını ders alıp durlar. Ay berekallah. Tüz gayratlı adam şu zamanda. Ebu Hanife'nin ilmin ders alıvati mollada hefçede bir iyice ya iki iyice gelip duha. Tanrı'nın bunu dardan köp diye koyunlu. Heftede iki iyice üç iyice olup alim olup bariye. Ulum-i dinin nämediğini aydıp bariye. Kıymeti hemyan ve kise az-zarast. Hazreti Mevlana aytiye. Kıymeti hemyan ve kise az-zarast. Kise halta hasan erzeşi var, içinin kızılı oldu. Bizezer hemyan ve kise abtarast. Kisenin içinin kızılı olmasa, kisenin odurlarının peydası yok. Eğilmez bilen, yüdüğüz bilen, adam hiç vakit erzeşi kalıp görmez. İçindeki altın, o da ulum-i dini ve Allah'ın tanımaktır. Hudaýy we Hudaýyň şeriatyny tanymakdyr. Inhe Hazreti Urwadan bir qysga almaly ders. Muny 10 daqiqada goýmaly görüň edel. Ýöne heyfke fursat ýok, wagt ýok. Pek Allah köklete inniki wagtlarda ilmi dini barada hyzmatyny ýetirer inşallah. Bir peýgamberiň mübarek sözüni okuyup üstünden geçeýin. Inhe Muhammed peýgamberiň aýdan kepş aleyhissalatu vesselam. ما من عبد يغدو في طلب العلم مخافة أن يموت جاهلا أو في إحياء السنة مخافة أن تدرس إلا كان كالغازي الرابح في سبيل الله ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه كذا في الجامع لابن عبد البر في خمر من أيدبتر هركم öýünden çıkıp uğrasa nämäň ýydinne? Ilmi diniň ýydinne. Men gitjek bir medrese, bir mescide, ýaşyjyk bir oturşyga uğraya öýünden nämäge? Ilmiň ýydinne. İki niýeti bar. Biri ölmäkem, Hudaý tanyman geçämaýyn, şeriat tanyman geçämaýyn nip mahafata en yemuta jahilan Hudaý we Hudaýyň şeriatyny tanyman ölämaýyn men nip şondan gorkýar dipdir. Kan adamlar tanyman geçip gitdiler dünýeden. Hiç tat bilmän geçip gitdiler. Men bilýän nip zat bilmän geçip gitdiler dünýeden. Bir zat bilmän geçip gidämaýyn dip biri de oy bir baryn peýgamberiň sünnetini bir eşderin gömülüp yitip gidämesin Resulullah'ın ýoly dirilip durýylyşyn nip ya şo niýet bilen gelse peýgamberimiz aýdýar. Şol adamlar oğluň şoğun koyup, zinanasyny koyup, kafirler bilen çalışıp, kafirler bilen jeň edip,
halis Huda üçün jeňetip berenin sogaby başyňa diýipdir. Halis Huda ýoluna elini kılıç alıp, tüfeň alıp, kafir, necis, Yahud bilen urşup beren ýanak şol adam diýipdir. Ne peýgamberiň söýdüşi. Azat mi? Oham ahirine de Peygamberimiz aýdypdyr. "Wa men batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Ey musulmanlar diýipdir. Alymyň bolsa amalyň da gowul ýa-da näme diýen düşünüp amal etýäň. Oham mana aýdyn diýipdir. Kıyamatda bir adamın amalı az olup derecesi etek düşse. Amalı az, derecesi etek. Ya amalı az beheşte giyip bilmeye. Ya amalı az hesabı bidirek bolup bariye. Lem yusri bihi nesebuhu. Palanin oğludur bi deyip on derecesi kalamaz deyiptir. Palanin oğulguydu doğanlarınaşıdır bi deyip onu hesabını yengil edilamaz deyiptir. Alım amalın olsun deyiptir. Merde iman, merde amal bolmalydypdyr Peygamberimiz. Falan tayfadan, falanilerden molanyň menen öwrek çekilmez diýipdir. Şumalkan toýlary biz falanilerden nursyp başga tutýarlar-da. Her näme bernameler bolsa biz falanilerden halkdan gaýry tutmaly. Kıyamatda ojra falanilik gurrun ýok diýipdir. Inhe iman gurrun. Gelýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şirin ýaşaýyşyna Hazreti Urwa az wagtda ilm murady bilen taife bardy, olar şehit boldy. Adan çykyp ýoka wurdylar. فلما قتل عروة قال ابنه وابن أخيه لأهل الطائف لا نجامعكم على شيء أبدا. Urwan şehit etdiler. Oğlu, Hazreti Urwan oğlu ve doğunun oğlu iki nefer. Ey Taif ehli, näme bilen gädemizi öldürdüňiz bija diýipdirler. Biz inni kilap siz bilen bir bolmaýasyp Peygamberimize gaşyn Medine-i Münewwere gaşyn ograpdyr. Urwan oğlu we doğunun oğlu iki nefer bol. Thumma lahiqa bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve aslama. Barakallah. Tüs qawadamyň ýygy gowulmalla. Oham Peygamberimizin ýanyna baryp musulman bolupdyrlar. Oham aýdypdyrlar: "Netawallallahu Taala ve Rasuluhu sallallahu aleyhi ve sellem." Biz Allah'ını ve Allah'ın Resulüni dost tutun ýasypdyrlar. Tüs iş bitirmänler maýşylar, beter iş bitiripdirler. Mahdum Ulisan qysgaja awadan aýdýar. Ştada bir olukon bir dersler we ihlas bilen kulak asyň başgalar da eşitdirin. Mahdum Ulisan awadan aýdýar. Altynyň suwy bilen ýazyk goýmady. Oğul gyzymyzdan çürüm we özümizden çürüm. Kepläp duran özünden çürüm bu eşitip berillerdi özünden çürüm. Näme diýär Mahdum Ulisan? Yaxşı oğullan rahmat arığı akar, lanet kardy oğul doğdu doğmadı. Yaxşı oğullan rahmat arığı akar. O oğlun bolsa mıdan iyilinden sogap barıp durar diýipdir. Lanet kardy oğul doğdu doğmadı. Lanet kardy oğlan doğdu doğmadı. Lanet kardy oğul bolandan soňra doğunna näme, doğmanna näme diýipdir. O jürek ewlat, o jürek gyz, o jürek oğul bolanna näme, bolmanna näme diýipdir. Nagatik awadan aýdýar Mahdum Ulisan. Yaxşı oğullan rahmat arığı akar, lanet kardy oğlun doğdu doğmadı. Bolly bolmady. Ustadymyz Jabbar Ahun Taqdir Allah Taala hifz etsin. Ol bir gowy gurrun aýdýar. Bir adam dünýeden geçse ýydyny galany, zenanasy, oğulgydy, äri her kim bolsun. Üç tüýsli bolýandyr diýär. Bir adam dünýeden geçýär, am ýydyny galanlary bolýar-da. Waraseleri, miras alýarlar. Üç tüýsliler diýär. Biri in gowsy. İmma sabiq. Sabiq. İmma sabiq ve imma lahiq ve imma mahiq. Üç tane walla. Bir adam dünýeden geçse, şoň galanlary ya sabiqdir. Yani näme? Yani dädesinden gowy bolýar. Dädesi namazhanmış, oğlu ondan gowrakda.
Dädesi yani okuya ya okuymuyor. Dädesi ya arasta de. Dädesi o adamlar, o meclisleri ya koşuluyor ya koşulmuyor. O tay muhim de. Ibadatına, halka yaxşılığına, qarib qasar gözdüyerliğine, milleti irşad etýärliğine, Kur'an-ı Kerim öwrenmek we öwretmegine, musulmanlara hayır doğa etmegine, yüzünün nur halawatyna we tamam bernamesyny dädesinden gowy bolsa, ona Araplar sabiq diýýär. Yani musabagada dädesinden öwe geçdi diýdigi. Maňa näme diýäler? Göreşde ataňyk diýýär türkmen. Dädenden öwe geçşek bolmaly. Kakanda ne öwe geçşek bolmaly. Babaň, mamaň bir gowy adamlamışdykda, olardan ne öwe geçşek bolmaly. Ol öwe geçeni ona sabiq diýýär. Inha elhamdülillah berekallah. Bir tawar jawan oglanlar gözden dädesi ya dünýeden geçipdir ya ba. Dädesinden ne daýaw? Garip qasar gözlemede, malynyň zakatyny çykarmada, mescid medreselere gelmedi. Mudam dädesine doga edýärdi. Men enatama da doga etmeli wati. Mudam namazyna Hudaýyň huzuruny duqa, Allahumma gfirli we li walidayya we li ustadiyya. Hudaýa men günämi geç, we li walidayya enatamyň da günäsini geç diýip Allahdan diläpdi. Allahumma gfirli we li walidayya. Hudaýa men günämi geç, we enatamyň da günäsini geç diýip Allahdan diläpdi. İmanly adamşy. Sabiqşy. Dädesinden öwe geçen adamşy. Berekallah. Tüs yaxşı oğulların rahmat arığı akar diýen adamşy. Tüs rahmat arığı akıp duran adam. Özünün de ruhunu hoş ediýär, ötüllüň de ruhunu hoş ediýän adam be. İkilenci kim? Lahiq. Evvelki sabiq, ikilenci lahiq. O kim? Dädesi bir gowy adammış. Ejesi, kakasy, babasy gowy adammış. Bir lahiq, şu dädesi çaba. Onun etekde, onun gowa bolup başarmandyr. Ýöne şondan etekde dädi. Bir de gowy. Bir de dädesiniň ojagyny köretmendir. Ejesi babasynyň mamasynyň ojagyny köretmendir. Harama bulamandyr. Bir de arasta dädesi gowa adam, ejesi mamasy babasy gowa adam. Bir de gowy bolup baş. Ýöne dädesinden gowy bolup bilener. Äwvelki dädejesinden ne gowdy. Emma üçüncüsü yüreğin ağırtyan hili. O mahiq. Yani dädesi gowy adam, dädesi odol mescid, medrese, hücre, molla, garip, qasar gözleyen adam. Oğlanlar gıylar malrat eline düşüpdir. Eger. Garip qasar gözlemellerden. Din bärini gözlemellerden. Maňa näme diýär Araplar? Mahiq diýär. Yani näme? Yani ojagyny köreden, ýygyny zaýlan, zulüm bi etýär, haram bi ýa içýär. Yoldaş bahmın kafa dädesiniň wagtyna ömrüni öýüne wurtelik adam ýyr çykmandyr. Dädesiniň wagtyna öýüne mudam hayır doga barmyşdyk. Dädesiniň wagtyna mudam hayır dogalar öýüne ýürüýärmişdik. Dädesi, babasy, kakasy, mamasy baqa mudam öýü perişteli, nur, halawat, bereket, Hudaýyň rahmaty dökülýänmişdik. Däde ya şu eje ya kaka baba da gitti, şo durşuna bereket de gitti. Bir mahiq. Bir ojagyny köreden. Hiç kime yaxşılık getirmellerden, hiç kime qowluk getirmellerden, hiç kimin elinden tutmallardan, hiç kimi irşad etmellerden, hiç kime Kur'an, din, iman, qowluk, güler yüzlülük zat öğretmellerden. Binäme lanetkar diye oğlun dogdy dogmady diýany maktum bolýan. Enhe hem özümizden çyrim, hem oğlanyň şoňa terbiýet bermeden çyrim, Hazreti Urwan oğlundan almaly ders. Hazreti Urwa dädesini öldüripdirle. Dädem hak yol, ajab gurjunlar aýtdy. Men imana girjek diýip Medine-i Munawwara gorapdyr. Berekallah. Tüs yaxşı oğulsa. Men şaýat dädesinden de geçen motun gowy işlerdi. Ene ustadymyzyň aýdýan üç bölek adamlar. Sabiq, lahiq, mahiq. Bola bilseň olardan ne gowy bolmaly. Bola bilmeseň, olar gowy bolup bilmeseň şolar çobur bolmaly. O jürde bolup bilmeseň ýygyny daýlamaly. Haram, zulüm, eziyet, dogullaryň hakyny birdat edip
hiç kim yaxşılık etmeni, zekat bermeni, olul dädesinin yürütýän zekatyny, gowlugyny, zähmetini, ýygyny köretmeni gezjek bolmaly. Köretse üçüncü biderek helinden bolar. Feminhum zalimun li nafsihi ve minhum muqtasid ve minhum sabiqun bil hayrati bi iznillah. Kur'an-ı Kerimde de üç tüýlü gurrun bar. Inha Urwa ogly we dogan oglany musulman boldy. Ohum bir neçe ay soňra وَأْتَمَرَ ثَقِيفٌ فِيمَا بَيْنَهُمْ عَلَى أَنْ يُرْسِلُوا إِلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ رَسُولًا. Bismillah. Taif'in adamları öz aralarına gurrun etipdirler. Gün olmayanından deyipdirler. Son Taif bir qal'a daşyryk çıkıp bilmeýänmişdikler. Bir neçe adam iýbereyliň Muhammed'e Resulullah aleyhissalatu vesselama gurrun etsin, Taif bilen solh etsin. Bir näçe şert berjek, Taif musulman bolsun, şo şertler bilen nip adam iýbereyli diýipdirler. Oham öz bir başlarynyň biri, reisleriniň birini aýdypdyrlar. Gidip biljek däl diýipdir. Mene barsam olara gaşyn geçip musulman bolaryn, gelsem beni öldürersiňiz, bu Urwany öldürşüňiz diýerlikdir. Kän raga adam edin gideýliň diýipdirler. Aham bular saylap 6 nefer etipdirler. Bir rivayette 6'dan nekan 15 nefer edip Peygamberimize gaşyn Medine-i Munawwara gaşyn Taif'ten ogradypdyrlar. Inhe kän adam bolip Medine-i Munawwara'nın goloýuna düşüpdirler. Bular kiminni? Ol Urwany öldüren oba Taif şäheriniň adamlary. Medine-i Munawwara'nın goloýuna düşenlerini görseler çaşgyn diýeler gedip be, otlap be. Oham bular diýipdirler, şo çofandan, diýe çofandan soraýlyň diýeler kiminki we Muhammedin habarynalar aleyhissalatu vesselam. Haçan marp bolýa, näjere barp bolýa gurrunymyz wadan aýdar diýipdirler. Ýakyrlapdyrlar, görselem Mughira ibn Şu'be. Mughira diýen adam ahun mollaly gowy bilýändir kitaplarda. Hadis kitaplarda, halal haram fiqh kitaplarda gat adkan gelýän mollalar okuyan kitabynda. Hazreti Mughira ibn Şu'be varmış diýiler wagtdyran. Bir 30 ýaşa ýetmedik bir jawan oglan bir Mughira'nın asliyeti Taif'tan ha bir de. Heywer jenge bir ökde bir daýaw heykelle aglanmışdy. Görseli Mughira öz obadaşlary salamlaşypdyrlar, sataşypdyrlar. Emma Mughira bir adetdir. فَلَمَّا رَآهُمْ سَلَّمَ عَلَيْهِمْ وَتَرَكَ الرِّكَابَ عِنْدَهُمْ وَخَرَجَ يَشْتَدُّ يُبَشِّرُ النَّبِيَّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Böyle bilen görse öz obadaşlar Taif'tan gelipdirler. Ahval porsi edaqana iman üçün gelillerini bir az wagt gurrun edip bile bilen yortup Medine'ye gaşyn giripdir. Näme diýip? Peygamberimize bu işlejek da bir hoş habar bar diýip. Şo bile bilen çafyp yortup barýaka ýöwünden kim çyksa gawy? Madam gowlukda ewde, madam ýakşylykda ewde, madam her kim bir gowy işetjek bolsa görsele önsek edip goýupdyr. Bir garip bir qarr denany varmış. Şoň işlerini biruni Hazreti Ömer barp edeýin niýse, görsen nahar bişirili, öý sübürüli. Başga bir zeýif adamlaryň zatlaryny elteýin niýse, görse hemme zatlar teýýar. Madam halkyň işine hemme kişi ewde bolan, ýöwünden Hazreti Abu Bekr Siddiq çykypdyr. Hey, dur Mughira gaty bar ýaňda diýipdir. Onu aýdypdyr, Taif'in adamlary geldi diýipdir. Resulullah gaşyn bar ýere, şonu buşlamana bar ýan diýipdir. Hazreti Abu Bekr Siddiq radıyallahu anh, madam ewde da hemme kişiden mun iýa galyp barşyny görüp, ey Mughira diýipdir. Aqsamtu billahi ta'ala aleyka la tasbiqni ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi haberihim hatta ana akuna ukhbiruhu. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ذكرهم ببعض الذكر فأبشره بقدومهم. Abu Bekr Siddiq Mughira'dan iltimas etipdir. Huda için senin isteyen nipdir. İcaze ver, men mat Resulullah bu işlaýyn nadipdir. Men
Awwalin men aydanım qowwary ýanipdir. Şon sırdaş gurrun deşida Ebu Bekir Siddiq Resulullah'ın men ýanymda wagt agdaýady taifin adamlaryny nipdir. Men mar aýsam gowwaljak dipdir. Ya Resulullah, bu kadar agdaýadyň gelli adamlar diýsem gowwaljak dipdir. Mughira ejada dipdir. Awvel sen aý, oha men mar kamil gurrunlaryny aýdaryn nipdir. Aham Hazret Ebu Bekir Siddiq awvel giripdir. Şoň adyna näme diýjek? Şoň adyna hasadat dip bolarmy, bahilçilik dip? Näme dip oňa aýtdyrmaya öz aýdy? Yok, maňa adyna hasadat diýilmeýär. Maňa adyna näme diýilýär? Himmet diýilýär. Maňa adyna gaýrat diýilýär. Maňa adyna fastabiqul hayrat wadyr Qur'an-ı Kerimde. Gowy işde halkdan öwgeşek bolmaly. Şuma hal gözden dünyada her kim biri-birinin öwgeşek bolýar-da, öýünne, perdesinne, haly düşeginne, maşinna, motoruna, tükanyne, her kim başga kişiler öwgeşek bolýar-da, Hudaý Taala aýdýar, fastabiqul hayrat, iman, sogap, ameli salihde halkdan öwgeşek bolun diýär. Hazret Ebu Bekir Siddiq şonu öwgeşek bolýarmyşdy. Amma bahilçilik diýilmeýär. Bahilçilik diýenleri içi garalykdan turýan zat. Emma gaýrat diýen zatlar için nurundan turýan zat. Bahilçilik diýenleri tarafa zerer çekdi begenýän. Emma gaýrat halkdan gowulasyn gelýär. Halka zerer çekdi begenmeýän. Maň adyna gowy işde musabaga diýip aýtýarlar. Ey cemaatlar, Peygamberimiz birun erti namazdan çykyp aýdypdyr. Görün gaýratly adamy. Erti namazdan çykyp. Häzir günde gonakka. Häzir günde gonakka. Göreli näme urrun mutdyr. Men asbaha minkum al-yawma sa'iman. Qala Abu Bakr ana. Şun arada tutanyňyz barmy diýipdir Peygamberimiz. Ramazan aýdan başga bir günmüşdikde. Hazret Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Hawa ya Rasulullah, men tutdum" diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, "Faman tabi'a minkum al-yawma janazah." Şun bir adam erti namazdan çykylan wagtda. Şun bir adam mam içiňizde bir aýrylan, ýuwulan adamy göterilip gelin ýa-kaşaňa kömekleşip ýygyna düşüp gaýdan bolsun diýipdir. Hiç kim keplemendir. Peygamber Ebu Bekir Siddiq aýtdyr, "Ana" diýipdir. Men näme diýipdir? Ýolda bir janaza wady, şonu göterişip bir ýaňa getirişdim diýipdir. Erti namazdan çykylan wagtda. Üçüncü Peygamberimiz sorapdyr. "Faman at'ama minkumul yawma miskinan." Şun sadaka vereniňiz barmy diýipdir. Sadaka vermäne wagt ýok ahim häzir. Hazret Ömer aýdypdyr, "Ya Rasulullah, inni sadaka beramasak häzir wagt ýok" diýipdir. Hazret Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Men elimde bir döwüm çörek batdy" diýipdir. "Öwümde bir oglan çykdy, şoňa berdim" diýipdir. "Sadaka da berdim" diýipdir şun. Peygamberimiz aýdypdyr, "Faman aada minkumul yawma maridan." Şun meriz soranyňyz barmy diýipdir. Erti namazdan çykylan wagtda. Hazret Ömer aýdypdyr, "Haçan soraýly" diýipdir. "Wagt ýok, inni soramasak" diýipdir. Hazret Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Bilýän diýipdir, bir meriz bar, öten akşam yatan nädir diýip ýolda gelýärkam, şonu sorak gaýtdym" diýipdir. "Ay barakallah." Ýolda merize sorak gaýtdym diýipdir. Ýolda merize sorak gaýtdym diýipdir. Bu mahal qiyaly gafy ýokdur, diýwar ýokdur öňkü zamanda. Bu mahal aýt gullerde barjak bolsaň öz iş, gafyň kakmaly, odal habar bermeli. Odal açyklykdyr, barıpdyr da. Ýolda gelýärkam, bir merize soradym diýipdir. Öten akşam yatan nädir, namaza bar, makam şuna bir Allah kuwat bereýin diýdim diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Majtama'na fi imra'in illa dakhalal jannah." Rawahu Muslim. Bıqılıqlı bir adamla bolsa bihasap cennete girer diýipdir. Ba ahlaklı, bi imanlı bir adamda bolsa, ol adam bihasap cenneti bolar diýipdir. Gönje giri berer diýipdir. Sahih Müslimde bar. Ine gowy işde ötüşmeli ýerler. Gowy işde ötüşek bolmaly. Ýüregiň mudam gurup durmaly. Gowy işde halka ýaxşylykda, halka gowluk getirmekde, hemme ýagdaýda gowy bolsam da bi näme alamaty? Gayrat, iman, himmet.
Ama dünyada musabaqa versen o bakilçilik bolýar. Gıybat, bakilçilik etip başyňa tarapdan geçecek bolup başyňa tarafy yamanlayan, tarafy gıymat etýän, gıybat etýän, töhmet etýän o gürrüňler kan. Emma imanna gowlukda musabaqa vermeli. Yanındaky dostuňdan, erhileyden, enataňdan, hemme kişiden geçecek bolmaly. Kur'an-ı Kerim okuýanyňyz kandyr bilýänsiňiz. Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Sabiqu diýär. Sabiqu, musabaqa verin, halkdan eve geçecek bolun diýär. Sabiqu, musabaqadan gelýär. Sabiqu, Kur'an'da var. Musabaqa verin, iman, din, gowlukda, ýaxşylykda, irşatda, hayır dogada, garip gasar gözlemekde, mescid medrese gözlemekde, din izzatını kaldırmakta hemme kişiden eve geçecek bolun diye Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de näçe yerde var. وَسَابِقُهُ إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ Kur'an-ı Kerim'de var. Musabaqa verin Hudaýyň magfiretine gaşyn diye. Her kim eve geçecek bolsun diye. İnha Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. İltimas edýän men aýdaýynna Rasulullah diýipdir. O da bolýar diýipdir. Aham Ebu Bekir Siddiq diýipdir Rasulullah'ın ýanyna, "Ya Rasulullah, Taif'in adamları geldi" diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam hoş bolupdyr. Ebu Bekir Siddiq çykypdyr, aham Mughira giripdir. "Ya Rasulullah, qad qadima qawmi yuriduna al-islam." Taif adamları geldi diýipdir. Musulman boljak bolýarlar diýipdir. Ýöne bir neçe şertimiz var, musulman boljak bolsak diýerler diýipdir. O şertin gurruna 2 hefte gelýär. Ýöne bir neçe şertimiz var, şolary Muhammed kabul etse musulman boljak diýerler aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz aýdypdyr, "Gelsinler häzir bärik" diýipdir. Eger şol şertleri kulak asyp görörnipdir, bir adama kabul edip bolajak şert bolsa, sen Taif'iňdan, sen owaňdan kabul edeýin diýipdir. Bir kabul edip bolajak şertler bolsa, kabul edeýin diýipdir. Bir jaýy var bolsa, Hudaý peýgamberiň ýanyna kabul edeýin diýipdir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Gelsinler we mescide girsinler" diýipdir. Bir 5 dagyga şuň gurrunny aýdýalyň, aham tamam edeýin. Yani gelsinler mescide girsinler. Hazreti meniň mezhep başymyz kim? Hazreti Ebu Hanife. Hazreti Ebu Hanife şunu delil tutunýar, kafir mescide girmege ejazat barmyşdyk diýär. Ebu Hanifeň bir delili şi. Bir kafir İmanı yok, Hudaýa peýgambera men mescide girjek diýse, yok kafir mescide girip bilmez diýip bolmaýardy. Fiqh Hanafida kafir mescide girmege ejazat bar. İşkali yok girse. Oy, on dähreti yok, on iýini pak däl, lat däl. Ohum peýgamberimize aýdypdyrlar sahabalar, "Ya Rasulullah, yadkhuluna al-masjid wa hum mushrikun." Sen mescidine girsinler, olar ki müşrik. "Innamal mushrikuna najas." Müşrik hafa bolýar diýipdir. Näzire girsinler diýipdir. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Anjasun nasi ala anfusihim." Nejislikleri özlerine nejis diýipdir. Hafalıkları özlerine hafa diýipdir. Yani egin maşynyna görünüp duran nejis ýok bolsa, olaň ygtykady hafa, olaň pikri hafa, olaň niýeti hafa, olar imansyz galplary hafa diýdigi. Egin maşynyna görünüp duran hafa ýok bolsa, mescide girmäne ejazat bar şeriatda diýipdir. Inne bir kafir görünüp duran bir hafasy ýok bolsa, mescide girmäne ejazaty bar. Gerçi häzir musulman bolmasa da, gerçi ýerinden de musulman bolmasa da. Emma ştada bir mescidin hukumlary bar we siziň hemmäňiziň aýdýan gurrunňyz, mescid bir hormatly yer, mescide bidahret girmeler liýler. Bu gurrunlar näme? Bu gurrunlar musulmanyň sünnäki hukum, ikimiziň hukumumyz. Meselen näme hukumma? Meselen şu hukum: la yahillu lil junub wal haiz dukhulul masjid. Ýynyna pak bolsa, gusul wajib bolanmasa bir adama, ya bir zinany uzurly gulleri bolsa, adat gulleri bolsa, mescide girmegi haram we dogry däl we günahkar girse. Musulmanyň hukmy bu. Emma kafir adam hamana girse, mun delili inşallah indiki hefte gelecek. Hamana girse yüreği yumşar, imana girmege sebep bolar, Kur'an eşder, namaz hallary görür diýen bir bäfitler bolansaň, şeriatda kafir ejazat bar. Emma musulman ýyny pak bolsa, ýyny haram bolsa, ýa zinanyň uzurly uller bolsa mescide girip bilmeýär.
Müslüman dəhreti yok bolsa näme? Dəhreti yok bolsa mescide girse günahkar dip bolmaya. Yönü dəhretli bolsa barından gawy. Yine bir meselesinden İza teneccesel ma'ul qalil la yutayyanu bihil mescid. Mescid becerilip duqa ustala malat qarıp du, palçığını, simanını qarıp du suğuyup, şu suğunun necis koşulsa mescidin divarını örüp bolmaya, oşan mescidin içine taşına sılfamellerliptir. Qarcaq malatın arastaca olmalı mescid becerilmeden çürüyüm. Yine bir meselesi la yadkhulu allazi ala badanihi najasatun al mescide. Egin maşınna hafa va adam mescide girmege icazatı yok. Makruh, harama golay etmeller. Egin maşı hafa olsa onu ayırmalı, süpürmeli, yumalı ya egin maşını tədilemeli. Mescidin divarına içinden daşından burnun suyunu, ağzın suyunu tükürüp bolmaya, zınıp bolmayal. Burnun suyu, ağzın suyunu mescidin divarına ve mescidin sütüllerine zınıp bolmayal, tükürüp bolmayal. وَلَوْ مَشَى فِي الطِّينِ كُرِهَ أَنْ يَمْسَحَهُ بِحَائِطِ الْمَسْجِدِ. Palçıklı yerden ovadamıştık ya şehirde de olsa ayağı palçık boluptur. Mescide geliyor, namaza geliyor. Oham mescide geliyor, ayağı palçık da mescidin guşesinde, mescidin divarına, mescidin çarguş divarına ayağını kakıp palçığın mescidin divarına tüykömellerliptir. Mescidin hormatını saklamalı. Eğer mescidin içinde hoffaş olsa, kuş olsa, yuqaddirul mescid la ba'sa birammihi. Mescidin içinde bir kuş olsa, o da mescidin için hafalacak bolsa, cayı bilen bile daşarıp çıkaramal. Namaz okuyarlar, mıdam gıyın olacak bolsa, yoksa Peygamberimiz aydıptır, aqirrut tayr ala mekanatiha. Kuşun sizin öyünüzde, kuş cayı tutsa, zınman, ayırman deyiptir. Ol bir kov berekettir, mihmanlar deyiptir. Ama mescidin içinde cayı tutan bolsa, mescidde mıdam hafalap duran bolsa, Raddül Muhtar ve Ad-Durrul Muhtar'da şuurun var, Fiqh Hanafida. Mescidin içine hafalacak bolsa, cayını ayırıp taşarda koyamal. Yerde cayı tutsa, şu tadı öyle tutar. On günahı yok. Mescid arasında olmalı. Ve ahirki meselesi, yukrahun nevmu vel aklu fih li gayril mu'tekif. Qavgılağızı. Mescidde musafir olmasan, bir garibe olmasan, yöne keyfine mescidde yatmak, ve mescitte iyi biçmek, ıhtikaflı olmasan, ıhtikaf niyet bilen girmesen, mescitte iyi biçmek ve yatmak da mekruhtur. Yani haram-ı golaydır, etmeller bir edepçilik bolur deyiptir. Hop, ondan emi bir tovar sadakalı mescitlerde iyiliye ıhtikaf niyet bilen giri vermeliyip, kulağasın. Hususan Ahunca Allah, Moğallaca Allah, Fiqh Hanefi, İman ve İslamiyet ve mescidin hormati halka doğru düşündürmeli ve açık aytmalı. O da neyme vurun? İza arada en yefala yenbagi en yenviyel i'tikafa feyedhul fih ve yedhkurullah Teala biqadri ma neva sümme yefalu ma yeşa. Keda fissiraci. İtikaf niyet bilen oturuyorlar ve saçak yadakını iyi biçip başlayarlar. Mescid bir hormati oluyor ki. Mescid salon gazakori değil ki. Mescid bir olukon bir restoran ya kafan guşeti ya bir bıcırdatlar değil ki. Mescid namaz okuliyor. Mescid ibadet ediliyor. Mescid Kur'an okuliyor. Mescid zikrediliyor. Mescidde ne ediliyorluğu belli dat ki. O cay yok, zarur olup değil mi? Fiqh Hanefi'de var, icazı veriyen yeri var. O da ne etmeli? İtikaf niyet etmeli. Vur namaz okuymalı. Zikir etmeli. Bir tovar ibadetler etmeli. İyidinden satsak yazmalı. İyidinden ne iyinde? Gurrun hiç etmeliler. Doğrun başını gülüşmeliler. Öyünde vur satsan başına oturan yal etmeliler. Edep bilin, hormat bilin. Mescidin içinde oturun. Kavan bir guşelerine, şobelerine oturalım. Yada salıp oturmalı. Ama görüyen şidatlı raayet bolmayacak bolsa, onu şidire getirmek işgali yoktur deyip saçak yadıştırıp mescidi bir hormati edip mescidin hormatını Müslümanların gözünden kaçırmak katı bir biderek bir zattır. Mescidin azametini namaz, ibadet, Kur'an okuyan yerde mescidin beytir hormatını gözünden kaçırmak ve şu zire terbiye itikaf niyet bilen geri amallar deyip saçak yadıştırmak doğru değil. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود خداي تعالى قرآن نايتيا إبراهيم إسماعيل من نبتر قاتبو يلرنا دختم ديبتر كابان أرسا ساقلمال ديبتر
Doğru ol asıl manatı bottan neydi? Ama bir manat hafaçılıktan neydi? Naharın hafalıkları, çay suğun hafalıkları, dükkan saçan gurrunlar olup durmak o gelişikli zat değildir. Yine bir de mescidin hükümlerinden molli ve ol anırdan gelen kafirler peygamberimizin zamanına Taif adamları giyri verin deyiptir. O da yürekleri yumşaryalı. Kur'an eşterler, iman eşterler. Belki imanı girmeye sebep bolsun deyip. Beherhal kafir mescide girse ecazatı var. Ama Müslüman yankıdatlar riayet etmeli. Mescidin hürmetinden çüreyim. Allah Teala kalpleri, öyleri nuru imanından dolu etsin inşallah. Dahi Teala parahatçılık, emniyet, bereket, ittihat, mescid medreselerimizi yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Bir alhamd kul huvallah, Suriye falağı nas hoş okuyayım. Ötellen ruhunu da bahşedip ilun vatanımı da dua eder toham okuyayım. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pirağa ilahi amin. Hatımlar var. Kan merizimiz var deyiptirler. Merhumlarımız var. Dua etmeli deyiptirler. İlahi amin. İhlas bilen aminliğin kabulleri inşallah. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibet davet. Parahatçılık bolsun. Emniyet bolsun. Ağzı birlik ittihat bolsun. Öylerde mehabbet, bereket, ilahi amin. Amin ya mucib. Amin ya ilahel alemin. Amin ya Allah. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.